Ondan soňra mezhep başymyzyň gurruna aýdyň, nemune bolup geçen Nu'man ibn Sabit radiyallahu an, İmamunal A'zam Ebu Hanifa rahmetullahi aleyh şo dersiniň känligi bilen şol sawdager bolup tijaret etmekligi bilen güne bir Kur'an-ı Kerim hatm edermişdik arada aýdan beýleki wagtlarda. Arada aý gelende güne 2 hatm edermişdik. Hatm diýdik näme? Yani bismillah Kur'an'ın deslawyndan Al-Ham surasyndan okuyup başlamaly, te 30 parany töküdip Kul a'udhu bi rabbin nas'ın ahirki minel cinneti ven nas'e yetirmeli bir hatm bolýaşy. Arada aýlarda her gününde 2 hatm edermişdik. Yani günniýdinde bir hatm, gijesinde bir hatm edermişdik. Hazreti Mus'ab diýen alim şu zamanyň ulamalaryndan aýdýar. Bir gije mescide bardım bir namaz okaýyn dip. Görsem karankyda bir däni namaza üýüp, awadan sesi bilen Kur'an okuýup oturalmış. Ey men bir özüm okuýamdan şoň ýygyna üýäýin dip namaza üýdüm diýär. Ol awadan sesi bilen oka verdi. Kur'an-ı Kerim'in 3'ten 10 parasyny okuýdy diýär. Ay inne ruku etdi gerek, inne eňiler diýdim, amma eňilmedi. Yine oka verdi. 15 parany ýetiripdäni ohum ruku etdi. İkinci rekatında da 15 paran okuyup ta sela wagtyna çellin bir 2 rekat namazda Kur'anyň başdan aýagyna Kur'any hatm edip çykdy diýär. Soňra da salam berip bolandan sonra bark görsem şol Ebu Hanife Imam Agzamyşdyk diýär. Ey musulmanlar bollar, şad ýerine aýdyň. Şaýat bir tohorlar aýtýan bolsalar, näme we Imam Agzama gol betýäňiz, şeýle bir däne hatdan geçirýäňiz. Şunu bir mollanyň ahunyň aýdan kefi däl. Belki Tarih ibn Halkan, belki Tarih Hatib Bagdadi, belki Hafız Celaleddin Suyuti, belki Hafız İbn Hacer Mekki. Şu 4 alimi iki sanadım hemmeciği de Şafiiyyul mezhep. İmam Azam'ın da mezhebinde değil. Şafii mezhep boladyr, öz kitabyny şu gurrunlar getiripdirler ki Imam Agzam arada aýda 60 hatym çykardy. Her güne 2 hatym çykardy dip şu buzurgwarlyň kitabyndan näni naqly gowl bolýan gurrun bola musulmanlyk bolla. Bir Imam Agzamy gowl etmedel. Olara bir kerametler berilipdir. Wagtyny bir goşaýyşlar berilipdir. Az wagtyň içinde bir togor Kur'any hawlukman ýerine ýetirip okuyup bilmeklik güýji olara Hudaý Taala istisnaan berilipdir. Biz olur ýalykda bolup bilmesek, lagal wagtymyz kän bereýle musulmanlyk bollar. Bir bername rizi bilen, bir özüme de wagt goýma bilen, güne 1 par okuýyn, 2 par okuýyn, 5 par okuýyn, güne 1 safa okuýyn, 2 safa okuýyn, öz işine görä, wagtyna görä, sawadyňa, bilişine görä, hökmen wagt goýgun, aradaýyny Kur'andan boş goýmagyn musulmanlyk.